Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti 2022-nji ýylda dünýä ýurtlaryna adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça ýyllyk hasabatlaryny çap etdi. Hasabatyň Türkmenistana bagyşlanan bölümi ýurtdaky adam hukuklarynyň möhüm meselelerini ünsü çekýär. Türkmenistana zorlukly ýitirme etmeler, polisiýa we türme resmiýetleri tarapyndan gynamalar ýa-da rehimsiz we adamkärçiliksiz çemeleşmeler, agyr we adam ömrüne howp salýan türme şertleri, siýasy tutdaglar, kaziýetiň garaşsyzlygy babatyna akşyndaky problemalar, şahsy durmuşa bir kanun we edenetlikli gatışylmagy, söz we media azatlygynyň berk çäklendirilmegi, şol sany jurnalistlere garşy zorluk haýbatlary we esasy tutduk etme ýa-da jogapkärçilige çekmek haýbatlary, internet azatlygynyň berk çäklendirilmegi, şol sany web sahypalarynyň petiklenilmegi we senzura, siýasy azatlyklaryň çäklendirilmegi, raýatlaryň erkin we adalatly saýlawlar arkaly öz hökümetini parahatçylykly çalyşyp bilmezligi, siýasata gatnaşygyň esassız we berk çäklendirilmegi, hereket azatlygynyň çäklendirilmegi ýaly adam hukuklarynyň meselelerini ünsü çekilýär. Döwlet Departamentiniň her ýylda çap edýän adam hukuklary hasabatyny bu gedek türkmen häkimetleriniň transmilli repressiýa babatyna täze tejribesine ünsü çekilýär. Human Rights Watch 18-nji noýabrda bir adam hukuklary aktivistiniň Azat Isakowyň Russiýada ýitirmelanyny, soňra Türkmenistana gaýtarylanyny habar berdi. Isakow 2020-nji ýylda Lewap we Marasewitlerine uly ziýana getiren güýçlü harasatdan soň Türkmen hökümetini ejir çekenlere ýardam bermezlikde açyk tanqid etdi diýip hasabatda aýdylýar. Şol bir wagtda türkmen raýatlarynyň halkara hereketiniň çäklendirilmegi bilen bagly problemalary ünsü çekilýär. Türkmenistanyň hökümeti Türkiýanyň hökümetinden türkmen raýatlary üçin wizasyz seýahaty togtutmagy haýyş etdi diýip hasabatda aýdylýar. We munyň ýa-ni Türkiýanyň türkmen raýatlary üçin girden wiza tüzgünine salgılanylýar. Şahsy durmuşyň elde girmeseligi barada aýdylanyň hasabata görä Türkmenistanyň häkimetler raýatlaryň şahsy durmuşyna edenetlikli we bir kanun gatışýar. Howpsuzlyk resmiýetleri fiziki ýazarlamalardan, telefon düňlemelerinden, elektron düňlemelerden we şugullardan peýdalanýarlar. Häkimetler daşary ýurtlarda bilim alýan studentleriň enatalaryny ýygy-ýygydan sorag edýärler diýip hasabat ýazýar. Raýat azatlyklary barada aýdylanyň Türkmenistanyň konstitusiýasy söz azatlygyny üpçün edýär. Şöne hökümet bu hukugy hormat goýmady diýip Abaşanyň Döwlet Departamentiniň hasabatyny aýdylýar. Medpuat we beýleki media serýeşdeleri berk hökümet gödäwçiligine saklanýar we çäklendirilýär. Kanunçylyk hökümeti islenlik garşylygy dönüklük hökmüne häsiýetlendirýär. Hökümeti ýa-da rejimi açaçan tanqidleýän raýatlar gorkuzmalar we ahmal tutduk etmek bilen ýüzbeýiz bolýar diýip hasabat aýdýar. İnternet azatlygy barada aýdylanyň 2022-nji ýylda Türkmenistanyň hökümeti internete el ýetirliligi çäklendirdi we päsgelçilik döretdi, online maglumaty senzuralady. Uranyjylaryň şahsy online aragatnaşyklaryna bir kanun esewan edilenligi barada ýytwarly maglumatlar bar diýip Türkmenistanyň adam hukuklarynyň meselelerini bagşlanan hasabatda aýdylýar. Şeýle de hasabata görä Türkmenistanyň raýatlaryň ýygnanyşmak we beleleşmek azatlygy berk çäklendirilýär. Konstitusiýanyň birleşmek azatlygyny üpçün edýändigine garamazdan hökümet bu hukugy çäklendirdi. Kanunçylyk ähli hökümete degişli bolmadyk guramalaryň adalet ministrligine belli alınmagyny we ähli daşary ýurt ýardymlarynyň daşary işler ministrligi arkaly utgaşdyrylmagyny talap edýär. Belli alınmadyk hökümete degişli bolmadyk guramanyň işi jerime, gysga möhletli tutsak etme we emlak konfiskasiýasy bilen cezalandyrylyp bilinýär diýip hasabat ýazýar. Türkmenistan 2022-nji ýylyň ahyryna çenli hökümete degişli bolmadyk 134 gurama hasap alınıpdyr. Ýöne halkary guramalar Türkmenistanyň hökümete degişli bolmadyk az sany guramasyny ikrar edýär. Döwlet Departamentiniň adam hukuklary hasabaty Türkmenistanyň raýatlaryň siýasata gatnaşmak hukuklarynyň berk çäklendirilmegine ünsü çekýär. Türkmenistan 2022-nji ýylyň 10-njy martyna prezident saýlawlary geçirildi. Öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow saýlawlaryň ýeňijisi oglan edildi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we adam hukuklary edarasy we beýleki guramalar ýurdun saýlaw büýdügünçilikleri we korrupsiýa babatdaky baý geçmişi şeýlede demokratik institutlar we adam hukuklary edarasynyň 2017-nji we 2018-nji ýyllarda hasabatlaryny beren teklipnamalarynyň hatda bir sanasynyň hem kabul edilmänligi göz tutulup bu saýlawlary synlamagy ret etdi diýip hasabatda aýdylýar. Hasabatda türkmen kanunçylygynyň garaşy syýasy partiýalaryň guramaçylygyny we dalaşgärleriň hödürlenmegini kynlaşdyrýan çäklendirmeleri üns merkezine çekilýär. Ne guramaçylykla pozisiýa, ne de garaşy syýasy toparlar ýurtda iş alyp bardy diýip 2022-nji ýyl boýunça hasabatda aýdylýar. Hasabatda da aýdylýar, geçen ýyl Türkmenistanyň zenan hukuklarynyň ýagdaýyna oňyn baha berilmedi. Zenanlar kanun taýdan erkekler bilen deň hukuklary eýe bolsa-da, aýal gyzlar öňünden gelýän medeni ters pikirler zerarly ýekirmelere sebäp bar boldy. Hökümet kanuny netijeli güýje girdip bilmedi diýip Birleşen Ştatlaryň 2022-nji ýyl üçin adam hukuklary hasabatynyň
Türkmenistana bagışlanan bölümünde aýdylýar. Şeýle-de hasabatda Türkmenistany zor bilen ýitirmedilen syýasy tutulmaryň ykbalyny üns çekilýär. ABC hasabaty olary Diri Görkezin kampaniýasynyň 2021-nji ýylyň dekabryna täzelen sanlaryna görä Türkmenistana zor bilen ýitirmedilen syýasy tutulmaryň sanynyň 160 kadam bolanyny belirler. Hökümeti değişik olmadyk guruma şeýle ýitirmedilenleriň ýüzlerçedigini çaklaýar. Syýasy tutulmaryň anyk sany näweli bolmagyna galýar diýip hasabat ýazýar. Galy berse de Türkmenistana syýasy matlaplar bilen 20.000 töwereg adam syýasat gadagyny gassyna galýar. Aşgabatda azyk haritlarynyň hususanda gökbakça önümleriniň bahasy gymmatlaýar. Söwdegärler tekçelerde azyk haritlarynyň döwlet tarapyndan kesitlenen bahalaryny yerleşdirseler-de aljylara olary 2-3 esse ýokary bahadan satýarlar. Bu ýagdaýda näýile bolýan aljylar häkimetleriň nyrhlary gözegçilik etmeýändigini aýdýarlar. Soğunun 1 kilogramynyň bahasy 18 manata ýokarlanypdyr. Käbir hususy dükanlarda bolsa 20 manat bolupdyr. 2 hepdadar onuň bahasy 9 manatdy. Söwdegärleriň tekçelerine bolsa onuň 1 kilogramynyň bahasy 7 manat görkezilýär. Dip Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy 20 martda aýtdy. Gymmatlan haritlaryň arasynda alma hem bolup, häzirki wagt onuň 1 kilogramy 25-40 manat aralygynda bahalanýar. Bir ay ozal onuň bahasy 14-18 manat aralygynda bolup, bu ýagdaý almanyň azyndan 80-90 göterim gymmatlandygyny görkezýär. Paýtagtly aljylar özleriniň tekçelerde görkezilen bahalardan 2-3 esse köp tölemeli bolýandyklaryny aýdyp, häkimetleriň bahalaryň ýygyderli ýokarlanmagyna gözegçilik etmeýändigini, özleriniň bu barada edýän şikayetleriniň hem oňy netije tapmaýandygyny aýdýarlar. Azyk söwdasyny edýän telekeçiler bahalaryň ýokarlanmagynyň hususanda soğunyň gymmatlamagynyň bir näçe sebäbiniň bardygyny belliýärler. Olaryň sözlerine görä, birinciden ýurtda öndürilen soğunyň aglabasy daşary döwletlere satyldy we içerki bazara harit galmady. İkinciden ýanwar aýyndaky aýazly howada soğun we sarımsak hasylyny sowuk urdy we ekinler zaýa boldy. Bu ýagdaýlar ýurtda soğun gyçlygyny we onuň bahasynyň gymmatlamagyna getirdi. Ýanwar aýynda Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord derejelerde pete gaçdy. Bu gökbakça önümleriniň doňmagyna, ekin meýdanlarynda we ýyladyşhanalarda ekinleriň aglabasynyň sowuk urmagyna getirdi. Şonda ekrançylar we telekeçiler öňümüzdäki aýlaryň hem özleri hem de ilat üçin yeňil bolmajakdygyny duýdurupdylar. Geçen aýyň başynda bolsa Türkmenistanda soğunyň we sarımsagyň iň köp ekilen ýerleriniň başynda gelýän Lewap vilayatynda daýhanlaryň ençemesi güýze eden azaplarynyň puja çykandygyny aýdyp, soğun we sarımsak ekilen meýdanlary sowuk urandygyny, şol sebäpli bu işlere gaýtadan girişýändiklerini gurrun beripdiler. Şonda daýhanlar täze ekilen soğunyň maý aýynda hasyl berjekdigini aýdyp, täze hasyl ýetişýänçä soğunyň bahasynyň 30 manada çykmagynyň ähtimaldygyny çaklapdylar. Şol bir wagtda Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky serhet geçelgesindäki gümrük gullugynyň bir işäri gymmatlamanyň iki ýurduň arasyndaky söwda bilen bagly girdilen täze çäklendirmeler bilen ilteşiklidigini aýdýar. Iranda içerki urus dowam edýär. Şol sebäpli biziňkiler, ýagny Türkmenistanyň gümrük gullugy serhetden geçirilen haritlaryň möçberini, görnüşini çäklendirdiler. Diýip gümrük işäri anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek Iranda geçen ýylyň sentýabrynda Mahsa Amini polisiýanyň gözegçiliginde wagty ölenden soň ýurdun 100den gowrak şäherinde geçirilip başlanan köpçüliklerin demonstrasiýalar henüz hem wagtal dowam edýär. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun döwlet gümrük gullugyndan we Aşgabatyň söwda edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetleriň islamy uýanlaryň dini däpdi surlary bilen bagly basyşlaryny güýçlendirmegi netijesinde märekide aýet doga okuyan mollalar ýylatyň bu baradaky haýyşlaryndan ýüze urup başladylar. Şol bir wagtda döwletiň garamagyndaky mesçitlerdäki dini işgärleriň rahatlaryň sadakasyny sowmagy üçin soraýan aklygynyň köpleriň güýç ýetirinden has köpdigi bellenilýär. Ýurdun beýleki künjeklerinde hem bolşýaly Mary şäherinde de adamlaryň toy sadakasyny ýasyny sowup berýän döwlet bilen ilteşigi bolmadyk mollalar bar. Olara adata adamlaryň geçirýän çäresiniň barmaly güni aýdylsa, hiççili gep gurrunsyz gelip aýet töwür edip bererdiler. Dip marly ýaşaýjylaryň biri 21 martda gurrun berdi. Emma häkimetleriň soňky döwür meçhide gatnaýan aýal gyzlary soragy çekmegi, erkekleriň dini ynanjyna laýyklykda göýberen takgarlaryny sirdirmegi, dini ibadetlerini dolu bir jaý edýänlere arak içirtmegi ýaly ýagdaýlar dindarlary ibadetlerini
köpçülükde has az bir jaý etmegine getirdi. Biziň ýaşaýan sebitimizde adamlaryň ýasyna, toyuna çagyrýan 60 ýaşlaryndaky bir molla bardy. Bu türkana ýaşuly okan aýat töwürleri üçin aklyk hem almaýardy. Gaýta tersine beýleki mollalary hem pul bermezligi ündeýärdi. Emma kimdir biri onuň üstünden bu aýdanlary barada şikayet edipdir. Onu bir aýyň dowamynda ençeme gezek yerli milli howpsuzlyk ministrligine çagyryp dini taglimatlar barada köp gurrun etmezlik barada düşündürüş geçirdiler. Mundan soň ol yüz tutup gelýän adamlaryň haýyşlaryndan yüz öwrüp başlady. Diýip söhbetdeşimiz belledi. 40 ýaşlaryndaky marly raýat bu mollanyň ýakynda ýogulan kakysy üçin howpsuzlyk aladylar sebäpli. Tebärek çykyp bilmejegini aýdanyndan soň şäherdäki Gurbanuly Haji mescidine baryp, şol ýeriniň mollalarynyň biriniň gelmegini haýys edendigini aýtdy. Meçide baranymda ol ýeriniň kellesi selleli işgärleriniň biri bar daşarda garaş. Häzir jaň edip boş molla tapjak bolaryn diýip gapynyň agzynda bir sagat çemesi garaşdyrdy. Soňra da gelip häzir boş mollanyň ýokdugyny, haýsasynyň wagty bolsa özüniň jaň edip duýdurjakdygyny aýtdy. Şeýle-de mollanyň uzoklugyn sadakada oturup aýat töwür edip bereni üçin 60 manat töleginiň bardygyny aýtdy. Diýip ekrançylyk bilen mesullanýan söhbetimiz aýtdy. Ol merhum kakasynyň belli gününe eýýam adamlaryň çagyrlandygyny aýdyp, şeýle-de 60 manat tölemäge ýagdaýynyň ýokdugyny, ýöne onda da molla maddi mümkinçiligine görä aklyk berjekdigini düşündirmäge tinançdy. Emma mescidin işgäri oňa beýle bolsa, öz dogun garyndaşlarynyň arasyndan birini hem tapsaň bolar. Näme, her molla öz bilenini okarda, diýip jogap gaýtarýar. Söhbetdeşimiz, şeýle-de habarçymyz bilen gurulmdaş bolan beýleki ýerli ýaşaýjylar döwlet bilen iltisikli, digislilikde belli mollalaryň has köp barly adamlaryň sadakalaryna gidenini gowy görýändiklerini, üstesine de diktatorlyk rejimi barada övgüli sözleri aýdandyklaryny belleýärler. Bu aýdylanlar boýunça Mariýanyň baş mescidinden şeýle-de döwlet bilen iltisikli käbir beýleki mollalardan kommentariýa almak başartmady.